Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomaşaçıları. Bugün Gözel paytahtımız Aşgabat şäheriniň Fewda Fenagat Edarasyny Fewda toplumunun ferisi geçirilýär. Bugün bu ferge fenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalarynyň 200-den gowragy gatnaşýar. Feriyinin davrala açılışına hökümet agzalary, ministerlikleriň, pudaklaryň dolandyrış edaralaryň, daşary ýurtlaryň diplomatik wekilhanalarynyň, köpçüliklerin habar beriş terişlerlerinin, ýokaryky mekdepleriniň wekilleri hemde paýtagtymyzyň ýaşaýjylary we mehmanlary gatnaşdylar. Fewda we daşary ykdysady ara gatnaşyklar ministerligine degişli düzümleriň diwarlyklaryna azyk önümleriň dürli görnüşleri we ilata edilýän hyzmatlary görkezilýär. Bu ýerde azyk haretleriň alkogolsyz gazandyrylan içkileriň, miwe şireleriniň, çörek we çörek önümleriň, füýjülikleriň, konditor önümleriniň, lezzetli tagamlaryň dürli görnüşleri hem tanışdyrylýar. Feriyiniň çepereli işlerini we türkmen hallaryna bagşlanan bölüminde oňa gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döredýär. Pähim paýhas ummany magtumuly Praga ýyly hemde äne o şäheriniň türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýip eglan edilmegi münasibetli. Dokulan halalar gözüňe dokunurýar. Feriyiniň çäklerine milli modalar öýleriniň taýýarlan gözel libaslarynyň görkezilişi hem gurally. Milliligiň we döwrewaplygyň öz boşly fazlaşygyny emele getirýän libaslar onu Finlandiýada uly täsir galdyrýar. Mehribanlar, bugünkü bu ferge ýene-de bir iýleşimi Daşoga welaýatynyň Amantay telekeçilik kärhanasyndan gatnaşmana gelipdirler. Ine bugünkü bu ferga bular özleriniň eje we çağı üçin niýetlenen salançany hödürläpdirler. Gelin şu ýerde bu önümüň näme materiallarny ýapalýanyny bilelim. Salam. Salam, men Amantay telekeçi firmasynyň hunermenti Zahirova Klara. Ýörete bugünkü ferga şu eje we çağı üçin niýetlenen salança hödürläpsiňiz we egerde mümkin bolsa şol haýsy materiallaryň önürlýändigini bize tamaşa edýän tamaşaçylarymyza bir aýdyp berýärsiňiz. Näçe wagt gidýär bu önürme üçin şo barada bir gurun berýärsiňiz. Bu ene bilen çağa üçin niýetlenen salançagy emeli ratandan bejerilýär. Ol esasanan 3-4 günde taýyn bolýar. Bejerilýär. Ýörete stanoklar arkaly edýäňizmi ýa-da el bilen örüm görnüşe getirýäňizmi? Esasanan el bilen, el hunary köp hereket edýär. Bir şu ýörete ferga hödürlän salançaňyz çağı we ene üçin niýetlenip. Şuny näçe adam bolup etmeli? Mesal bir adamyň işi däldir, bu dogry dälmi? Owa bir adamyň işi del, esasan 2 adam bolup, 3 adam bolup işleseň hem bolýar. Näçe wagtyň dowamyna edýärsiň? 3-4 günde. Mehriban tomaşaçylarymyz, hemmemiziň bilişimiz ýaly bugünkü bu ferge Türkmenistanyň gahrymany Atamurat Niýazowadyň naky dokma toplumy hem gatnaşmana gelipdir. Olar bugünkü ferge özüniň täze önürýän önümlerini, ýagny pähim paýhas ummany magtumuly Pragaýynyň ýylyna bagyşlap, ýörete täze önümlerini önürip bugünkü ferge gatnaşmana gelipdirler. Ine mehriban tomaşaçylarymyz bu ýerde görýän önümlerimizi magtumuly Pragaýynyň doglan günüň 300 ýyllygy münasibetli ýörete basgylary hem ýerleşdiripdirler. Täçhil, hilin kepilligi adından belli bolýaly täçhil hususy kärhanasy özüniň önürýän önümlerini ençeme ýyllardan beri halk köpçüligine ýetirip gelýär. Bugünkü bu ferga hem täçhil hususy kärhanasy özüniň täze önürýän önümleri bilen gatnaşmana gelipdirler. Salam, men Nurmurat Gurbanlyjew, täçhil hususy kärhanasyna brand manager hökmünde işleýän. Biz şu ferga täze önümimiz bolan täç soğuk sodalanmadı, eşki ucu teriştelenmedi, halk köpçülüğüne getirdik. Bu teriştelenmedi 2023-nji ýylda Gazagystana ve Kırgızstana eksport niyetli daşyna satyp başladyk. Ýöne bu ýyl ýanwar aýyndan başlap içerki bazarlanmada satywa çykaryp başladyk. Bularda iki görnüşde 5 kilolik, biram 375 kilolik iki gapda berýär. Ak eşikler üçin, has näzik eşikler üçin we renkli eşikler üçin ulanyp bilýän görnüşiňizde size ýetirdik. Nesip bolsa ýakyn wagtda Titi brendi bilen täze formula bilen nesip bolsa halkymyza bazara satywa çykarar.